Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi dün şol Rossiya Federasiýasyna Aleksey Navalnyň tarapdarlarynyň geçiren mitingi bilen dowam etdirmekçi. Özüňiz görensiňiz, ana nirelerde, näçe möçberde ilat çykdy, haýdy şäherlerde dürli ýanky habar beriş serişdeleriniň üstü bilen bu zatlar görkezildi dün uzaklygyň gijesi bilen. Onun için o zatlar men gaýtalap oturmaýyn, ýöne gysgaça aýtjak zatym şol Aleksey Navalnyň türmeden boşatmak barady. Hem de şol Rossiya Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň adyna gurulan şol ýanky köşk barady. Milletin eden çykyşlary diýen sözleri emmejigin siz özüňiz eşdensiňiz. Ine şular ýaly mitingler uly kiçik şäherleriň 90'dan gowragyna geçirilipdir diýin. Bir gaty ullukan meşwer, şular ýaly meşwerde ululukda entek Rossiýada ýa Orsiýetde şeýle garşylykly mitingler geçirileni mene ýadyma düşenok. Özüm kış aýynyň aňdagyna sowuk bir topar ýerlerde 30 gradus sowukdan ýokary galan ýerlerim bar, emma iň maýyllyň ýeri 1 gradus şol minus olan sowuk hawa bolýar. Mitingler hemme ýerde guramaçylykly geçirildi diýip aýtma mümkinçilik bar. Onuň bir sebäbi Aleksey Navalny şol fondu var da, ýa korrupsiýaga garşy göreş fondunu döredipdi bir näçe ýyl mundan owul. Ondan şo fondyň ýemelerini, bölümlerini, meselen Moskwada esasy ofisi Moskwada bolsa, şoň bölümlerini Sankt Peterburgda, ýa Nijni Novgorodda, beýleki welaýetlerde, oblastlarda hemme ýerde döretdi. Hemme ýerde onuň öz ştaplary bar. Şo taýda oturan adamlar bar. Olur da iş eýam ýoly goýulan, ýa-da bu mesele boýunça Aleksey Navalnyň tarapdarlary bir näçe ýyl bäri işläp ýörler, ilat bilen gatnaşyk gowy, himayet edip dur adamlar olary. Indi görensiňiz özüňiz bilýäňiz näme bardy görüňki diýen. Ýöne gyş bolansaň adamlaryň bir topary mesela mitinge çıkıp durmadylar. Olam nämeden bary? Birinjiden koronavirus. Ol men ýaşyndaky adamlar, menden ulrak ýa kiçirek adamlar olur mitinge gatnaşan. Esasan mitinge gatnaşyjylar şol 18-35 ýaş aralygy diýip aýtsak ýalňyşmaz. Tehel ýokarrak bolmagy mümkin, biraz aşarak ýaşly emma ýaşlarym bolmagy mümkin. Ýöne esasan şol mitingde çykyş edilen aglabasy ýaşlar. Elbette olar elýaragy çykyş edenek, öz sözü bilen, öz plakatlar bilen çykdylar. Aleksey Navalnyny gyssagly ýagdaýda türmeden boşadyň diýip talap etdiler. Soňra da Vladimir Putin'e ogry diýip aýtdylar şo taýda. Indi näme netije bar? Netijesine seretsek, hökümet şu dünkü mitinge çıkarlardan korkdumy? Ya çekinimi? Ya oýlanymy? Ine bu soralara jogap biz ýakyn günlerde tapar. Sebäp bir günne buna jogap berip boljak gal. Sebäp biziň tek hökümet tarapynyň bu arada resmi beren jogabyny biziň tek göremde men pikir edýän erti şol iş hepdesi başlarını hökman aýdylar diýip baraşýar. Ýöne bize näme bärde peýda bolup biler ýa bize näme ştaýdan görülerlik ýa mysalalarlyk näme bar? Bizde de diktatura, Orsiýadynkydan 10 näse beter diktatura höküm sürüpdi. Ene şo Aleksey Navalnyň yoldaşları bilen ýa şonuň gurulmasynyň gurulmaçylyk işini seredip biz baha bersek, bizde de edil şular ýaly işler edilmeli diýip men aýdýan, ozurlun aýdyp gelýän ýöne men
Okman Alexey Navalnyň edeni işini bizde de şular ýaly gurama bolsun diýip aýdamakda ýöne men aýdýandan biz halky ählimiz bir günne bir dogan ýaly bolup 5 welaýatda ähli etrapda den aýaga galan günümüz biz netije gazanarys diýip aýdyp gelýär. Ol ýekelikde ýa bir şäherde ýa bir welaýatda bir etrapda 10 adam ýa 100 adam 1000 adam çykanlar ol biziň diktator rejimimiz häkimetden gitmeýärdi. Ene Alexey Navalnyň tarapdarlary 90 şäherde galanynda da Russiýanyň hökümet baş tutarlary şu taýda şeýle resmi ýagdaý diýişler daýdanaklar. Ýöne bularda guramaçylyk bar. Bizde de şol guramaçylyk bolmaly. Men şoňa garaşyp otyn, ýa şoňa biz taýýarlanaýly diýip aýdýan men siziň hemmäňize. Ol şumal biz 100 adam ýurdun daşyna 5 adam taýýar bolan biz bilen ol rejim bilen biz dikleşip bilmeýär bu güýjümiz deňden. Ýöne şonu şartlaşdyrmak biziň hemmämiziň borjumyz we mümkinçiligimizde bar işler şol. Täp ýerimize galalar bilen biz görleşip durmaly. Täp özümiz içine girip bilemler, daşyna galan adamlarym näme etmeli? Deňe şol ýurdun içinde galan howsarlaryna hem el kömegini etmeli, hem dil kömegini etmeli, hem olara gollaw bermeli, hem arka durmaly. Şu zatlaryň hemmejigini biz utgoşduryp bilsek, onda bizde de edil şu Moskwadaky ýa Orsetdaky ýa hereketler başlar. Başlajagym görünüp dur, şu ýyl biziň hereket etmeli ýylymyz. Her ay geçdigişe Türkmenistanyň içindäki syýasy, ykdysady, sosial ýagdaý kynlaşyp barýar watandaşlar. Bahalaryň bolup galyp barşyny ýöňüňiz görüp oturýarsyňyz. Milletin watanyň düşen ýagdaýyny görüp oturýarsyňyz. Hemmämiziň howsarlygymyz şo taýdy. Açyn jaň etsek, olaň ýagdaýy belli bide. Ýönüni çykylgany bir daşyndan gözlemeli boljak da şonu içine akıtmak üçin, ertmek üçin şu hereketi bir daşyna akılar ilkinji nowbatda özümiz taýýarlamaly. Özümiz taýýar bolamazdan soň kaptarlaryndan şol ýollaşymy taýýarlamaly ýurdun daşyna akılar, soň ýurdun içine aky dogan arnaşlamada täsir etmeli. Şo bolmasa bizde häzirlikçe edibiljek işimiz ýok. Şonuň üçin bize misal hem görürler Russiýa Federasiýasyna dünkü geçen mitingdäki lozunglar. O taýda birini azad etip çykyş edýärler-de, meselem Alexey Navalnyň. Bizde bolsa gümbol gurbanlyk çykyş etmeliler. Sebäp bize olardan bize şöregem gerek gal, ýagam gerek gal, unam gerek gal. Şu güneşel adamlar ýa halkymyz ýalňyş çykyş edýär da köçä çykarlaryna da ýanky aýdaýly yerli häkimetleriň öňüne baranda da biziň unumyz gotordy, ýagymyz gotordy, etimiz gotordy diýip barýarlar da. Ýok sen şonu öpçün etmedin, gummol şu wezipeňden talap bilen halkymyz barana ente. Şu derece yetenek ýagdaý. Gaçan şoňa ýetende onsoň häkimetler halka boyun eğmeli bar ýa-da wezipesinden çekilmeli bar. Ýene de bize bir misal tarapy bir pozitiv misal tarapyn dün görýän dün çykyş etdiler, bir täsiri boldy. Hökümet özüne, Russiýanyň hökümeti özüne degişli netijeni çykarar we karar kabul eder. Belkem şu çykarjak netijesi ýa karar halkyň döwletiň bahwydine bolsun. Ýok, bolmasa onu diýmek halky mundan beter özükdirýär. Aýyň 30-njy ýanwarda geljekki şenme güni ýene de miting eglan etdiler. Demek bugün dün mitingde polis bilen halk bir erjeşip beyrak bilen ýakalaşyp duran ýeri ýok. Etse de polisler etdi halky taýaklanmaly, dürrelenmeli. Müňden gowrak adam ýygnalypdyr aýdylşyna görä. Halk näme etdi olary? Diňe şol köşede ýerde ýatan gary tokkalap şol polislere tarap şol gar okladylar. Indi sapar eger polis beýdip halky taýaklap durjak bolsa, adamlaryny daşdyrdy. Ýok, bolmasa aňyrda onu pyçak paltar gerek gelir. Sebäp häkimetler şu gören situasiýany ýagdaý akylly başly çözmeliler mende pikir bar. Şol hattasından gelip bilse Putinin hökümeti durur. Ýok, hattasından gelip bilmese halk silýal edip hökümeti häkimetin başyndan aýrar.
Hep başga olarda da ne çıkarlığı yok da bizim halkımızın kıyan. İşsizlik, koronavirus, başka sebepler, bir toppak, bir prosent ilat, hani milyarder bolup ýaşap yok, alın tawsar nokkasy ýere çörek taparak. Bizim kim şolar ýa. Şonuň üçin men pikir edýän, ene bize ýene de fiillary netije çykarary, görerli alary bir topar zatlar bar. Seredin watandaşlar okan, görün, orsiýetde bolup geçen zatlary şu ýa-ni dünkü çykyşlary täzeden görüp bilersiň. Kan ömede internetde. Ikinciden özümüz nähil hereket etmeli, adamlar bilen nädip birleşmeli seredin, hani orsiýetde adamlar bir-biriniň elinden tutup hemmesi dogan ýaly ortağa çykdylar. Ýöne aýdyşym ýaly şol ýaşul bolsan adamlar ýok o taýda. Eger olaram gelen bolsa onda has köp adam bolar da 2-3 esse. Ýöne şu kışın ortasynda şu anlyk howuk howada şunça adam çykan bolsa bir ullukan iş. Demek Alexey Navalnyň şu ýerdäki döreden emeleri fondlary ýa-da fondlarda işleýän aktivistler ene şunça adama täsir etme ýetişipdirler. Gatlyk zat. Ene bizim şu zatlar bizin Türkmenistanyny biz fond açyp bilemdik ýa o taýda öz adamlaryny açyk saklap bilemdik. Görüp otursa nähil rejim madym ota. Demek bize ýeke ýol galýar watandaşlar. Baňa dogry düşün. Diňe öz şol doganlaryny aşlamady ýa-da dosýarlamady agitasiýa etmeli bolýar ýerinde. Şu zatlaryň gerekdigini. Başgaça ýaşap bolmajagyny, gelejegimiziň ýoklugy, şol hökümet bilen halkyň gelejegi ýok. Şonu düşünürmeli. Bizde başga ýagda ýok. Ol bir gezek, 2 gezek, 10 gezek gerek bolsa 100 gezek aýtmaly düşünürmeli. Ne biz meselem siz bilen bir ýyldan gowrakdyň şu zatlaryň görüňne edip gelýär. Her gün ýani. Şonu etmeli. Sebäp adamda bir gün düşünmese bir gün düşünür, bir gün ikirjiňlense ertesi gün biraz blog asar. Şoň ýaly sizem emma gyra çekini oturmaň, ene matan biz diňlän gerek galýar, daşda duruň ýa plan zat ýa bilim zat diýär. Sizin olaryň ene ogly gyzy ýa ene tatasy bir toparnyň ulaşan adamlaryň barda berdi. Ene ata näme diýse de çağasyna aňyrda öz pikirini düşünürip bilýär. Ýöne men düşünüp atyn ýaşlar öz ene atasyny aňyrda düşünürmek kyn. Meselem men deň duşlama. Ýok beter beýle ýerde duran bolsalar, eger men gatylşmaly bolsam, men hemmäňiziň öňünde açyk adam, beriň öýüňiziň telefonuny aýdyň ejen kakyň adyny, men jaň edip şola bilen özüm görleşeýin. Men düşündirýän bolmasa, aýdaýyn, dogan şunu etmesek çağılymyzyň, aktyklarymyzyň gelejegi ýokdy. Aýdyp beren, men bu zatlardan çekinemem. Ýöne näçe adama ýetişen bir günne jaň etmek ol başga mesele. Ýöne haly ýygyňyza galarlar ýok diýip aýak ýerde duran bolsa, şoňa düşünmeýän bolsa, belki men düşündirip beri. Bir adam biz üçin watandaşlar. Näçe adam köp bolsa şu herekete goşulsa, şonça da bizim güýjimiz köp bolar. Biz halk bolup etmeli bil işi. Bir adam, bir topar, bir partiýanyň işi däldi. Bütün halk gatnaşmaly muňa. Ýok, halk gatnaşmaly, birje topok gatnaşsa, onu ertesi gün ýene de bir diktator getirir. Şu meselede Alexey Navalnyň tarapdarlaryny seredin. Orsiýet Federasiýasynyň hemme respublikasynyň bar, bir men bilýän şu Çeçenistanyň ýok idi. Galan ähli respublikada dün şol mitinge çykdy adam. Demek şol adamlar özleri üçin çykýar ilkinji nowbatda. Olary şol rejim gerekler. Erte buyurun şol rejim ütkap Alexey Navalny bir tersirak aýagyny basjak bolsa, olam diktator boljak bolsa, onu şol mitinge çykan halk onu saklar. Hep adamlar özleri üçin çykýar. Öz gelejegi üçin, öz çağalarynyň gelejegi üçin. Bize de şo gerek. Men üçin, ol üçin, başga bir üçin çykmak gerek gal. Watandaşlar özüňiz üçin etmeli şu işleri. Şu mesele doğru düşünsek, şu mesele boyunca biz doğru netije çıkarsak, onu hükmen üstünlük kazanır. Yok bolmasa, ay mene oturacak koy, ol etsin neysen, ol etsin neysen, onu kim eder? Ortaya çıkan 100 adam ya 1000 adam etmeli. Ol hükümet onun üstünden gönüyor hakkı diye. Tankı puşkası böyle. Şonun için biz şu zatları hemmemiz belirleşip halk bolup etmenin taraftarı deyip men elmizden size aydık geliyen. Halk bolanda da ol bir ayak astında ol niyasın garamayak diyenler. Den hukuklu hemmemiz den adam. Allah Teala biz den yaradıptır, biz den adam. Ýöne mümkinçiligimiz ütköşük diýsen ol başga gep.
Ýöne her birimiz öz ýerimizde, öz mümkinçiligimize göre hereket etsek mesele çözüler, watandaşlar. Çekinmäň, inni ayağa galmaly wagt geldi, pursat geldi. Men şonu size aýtmakçy boldum. Şu nesip bolsa ene bir gysgaly habar ýa täzelik bilen saparagy bilen beýleki ýigitler bilen çykyş eder. Ine onuň barynda o taýda diňlen gönü efir boljak, basym ýene-de yarım saatdan, bir saatdan. Saat 19'da Türkiye wagty bilen 21'de ölýär-de gönü efir. Barın şo taýda diňlen näme aýdylýar, näme diýilýär, sizde näme pikir bar? Muny gelin halk bilen bile edelim. Ol yapık kapılan aňyrsyny ýöredilen 30 ýylyň siýasatynyň netijesini biz ine şu çukura gelip düşdik. Ine şu çukurly mesele ýa halkyň eňsesinden edilýän mesele siýasat maňa gerekkel, aslyny o bolam gerekkel, indi men o sowdalary giýjek adam däl. Şoň üçin aýdym, gelin hemme işe özüňiz gatlaşyň, bir azdan ýuwaş-ýuwaşdan siýasalaşyp başlaň, watandaşlar. Biz siyasat bilen meşgullanmasak, siyasat biz bilen meşgullanyp otyk. Siyasat diýenim şol lellim oň töweregi. Olar biz siyasat ýöre diýasmyka diýär. Näme ýöre diýär olar? Hiç de boş. Boş. Şoň üçin indi şu boşluğu doldurmak üçin halkyň akyl paýhasy, aňy düşünjesi gerek. Halk bir adamda, bir adama ýenem ynansak, bir adamy ýenem özümizi galkan tutsak ertesi gün olamazarda. Görüp otursa bolýan zatlar. Şoň üçin mümkin nadar hemme zady kollektiwlen ýa halk bilen bilelikde, köpçülik bilen edilse, onu az ýalňyş diýip düşünýän. O taýda da belki ýalňyş bolup biler. Ýöne şuňky edilýän ýalňyşyň onun mirine etip bolmaz o taýda. Sebäp halk kontroluny saklajak da öz gözegçiligini. Şonu aýdýan, watandaşlar, onu häzirlikçe hemmäňize öňüňize awadançylyk, eger wagtyňyz bolsa hökman barın şu häzir nemede Türkiye wagty bilen saat 9'da şu taýda çykyş edip, onu aýtmaly zatlarymyz bar. Onu biz size aýdyp berer. Bolýan saat 9'da görüşelim.